21 ýanwarda Pakistanyň Demirada Günwatardynaky Çarsatda şäherçesinde onlarça adam ýurdun Baçahan adynaky universitetine edilen hüjümi ýazyp gijek ýürüýüşi geçirdiler. Olar 20 ýanwarda söwüşçüleriň universitete eden hüjüminde helak bolan 21 studenti we mollimleri şemleri ýakyp ýatladylar. Bu hüjümi Pakistanyň Taliban hereketiniň bir şahamçasy öz toporunyň amala aşyrandygyny öňe sürdi. Bu ýürüýüş Pakistanyň Paştun Awamy Milli Partiýasynyň student ganaty tarapyndan guramalaşdyryldy. Moldowanyň paýtagty Kişinevde müňlerçe protestçi wagtyndan öň saýlawlaryň geçirilmegini talap edip, ýygyny 3-nji güni köçelere çykdy. 20 ýanwarda Moldowanyň parlamenti premier ministr Pavel Filipin ýolbaşçylygynaky Ýewropa tarapdar täze hökümeti tasdyklanandan soň demonstrasiýalar has mewjudi. Käbir protest liderleri halk telewiziýa merkezine bardylar we olar ýürüýte gepleşiklerde öz şikaýetlerini beýan etdiler. Moldowada ýurdun banklaryndan 1,5 milliard Amerikan dollary möçberindäki pul serişdesiniň ýitirim bolmagy bilen baglanşykly ýurtda syýasy elita bolan gahar gadap dowam edýär. Siz Azatlyk radiosynyň şuň kütädelikleri bilen tanış bolňyz.